Mehriban çağalar. Häzir biz size Göroglu epasynyň öwüz şahasyndan eşitdirýäs. Göroglu yigitler bilen demin diýinjini alyp ýatyrdy. Şoňundan birini galada bir garry peýda boldy. Ol 3-4 gün gezdi. Ahyry bu garryň ýoly Göroglyň hemde 40 ýigidiň oturan ýerleriniň üstünden düşdi. Görogly ondan "Ho atam, sen 72 dille gürläp dünýäň 4 günjünden habar berýärmišiň diýip eşitýäs. Şoçynmy?" diýip sorady. "Howa oglum, men jahany keşdeden adam. Men barmadyk ýurdum, gezmedik ýerim, görmedik şäherim galan nälir? Görmedik ýeriň ýok bolsa ine biziň ýurdumyzam gördüň. Biziň şu ýaşaýşymyzda 40 ýigidiň bolşunda näme kemçilik bar? Oglum, siziň hiç bir kemiňiz ýok. Diňe altyn aşyňyz ýetenok." "Aho atam, o näme diýdiň bolly?" "Yigitler, men size yamanlygym ýokdur. Ýöne araňyzda bala çağı bolsa görnähili gowy bolardy. Çağı öýüň bedegi, märeken ýaraşygy bolar. Ogny guşagy işetdirmek üçin, maýda çüýde ýumyş buyurmak üçin ýaş oglan bolsa gelşikli bolýar. Çağı bu dünýäň lezzetidir. Dürýäsiz adam bir gowra agaçdyr, şon bilgin Görogly. Sana laýyk perzent dünýäge inipdir. Oň adyna öwüz diýerler." Şey diýdi de baba bulan ýanyndan gidiverdi. Görogly doňora daşa dönüp ýere bakyp otyr. Ol zürýat hakda pikir edýär. Birden seresse garry baba ýok. Ol ýigitlerine "Ýanky baba hydratadyr. Barıň onu alyp gelin" diýär. Ýigitleň bir näçesi daş çykyp töwerege garasalar, garryň ne ýygy bardy, ne de görünýän ýerde özi. Göroglyň zürýatsyzlygy ýadyna düşüp hapa bolup oturdy. Ol müň gaýgy bir iş bitirmez diýip öwüzi tapmagyň uğruna çykdy. Ol baran ýerinden öwüz sorady. Oňa öwüz atlyň ençemeti duşdy. Emma olaň hiç birim Göroglyň gözleýän öwüzi däldi. Görogly muňa hapa bolup ýatybersin. Habar kimden al? Harazmin ýurdunyň Weýengam diýen şäherinden al. Oň paçasyna Ýusup şa diýerdiler. Bu şäherde Bullur Gassap diýen bir baý adam bardy. Bullur Gassabyň ýeke perdendi bardy. Oň ady öwüzdi. Oň tarypyny aýdyp diýip soňuna çykarýarlarly. Ýüzüne seretseň aýna ýaly öz ýüzüň görünür dururdy. Öwüz 5 ýaşyna ýetip öz ýaly oglanlar bilen aşyk oýnap ýördi. Bu wagt Ýusup şa awdan şikardan gelýärdi. Ol öwüzi görüp atynyň başyny çekip duruverdi. "Boglan kim ogly?" "Bullur Gassabyň ogly." "Baryň Gassaby çagyryň bärik." Gassaby çagyryp geldiler. Ýusup şa "Öwüzjan sen ogluň bolsa, onu bize hyzmatkär jelawdar berseň niçik bolar?" diýdi. Gassap "Taksir, enesi var. Bir geňeşeýin nidi?" Bullur Gassap öýüne gelip aýaly bilen maslahat etdi. Oň örän, akylly aýaly bardy. Ol berri guzyň etini gowy bişirip 2 gap çelpek bilen öwüljany Ýusup şanyň huzuruna iýerdi. Ýusup şa öwüziň özü ýaly 40 sany oglany ýygnap öwüzi olara baş edip goýdy. Ol öwüljan bilen günne aýyş kara çykardy. Habar kimden al? Şu galaly hemdem söwdegärden al. Ol günleň birine argyşdan gelip ýükün düşürip durka öwüljanyň 40 ýigidi bilen gelýänine göz düşüp
Saqqalyny dişledi de durverdi. Ol oglanyň birinden kim diýerler bıyıgda diýip sorady. Şaň öwüz diýen nöker başysy bi. Hemdem söwdüger bu bir görogly ýal gerçek goç şigdiň nöker başysy bolmaly ogly eken. Her edip kesip edip muny Yusuf Şaň ýanyndan aýyrmaly diýip ylgap gelip ähli emlägini bir adama tapşyrdy. Soňra Yusuf Şaň gaşyna gelip oňa hyzmat etjekdigini aýtdy. Şaň oňa razylyk berdi. Hemdem söwdüger bir näçe ýyl hyzmat etdi. Şadan ençeme serpaýlar aldy. Bir gün Şa awuş kara çykanda öwüziň kellesi agyryp Şa bilen gitmän köşkde galdy. Muny görüp hemdem söwdügerem galdy. Ol Öwürjanyň ýanyna gelip gol gowşuryp "How Öwürjan, arzym bar" diýdi. "Wezir ağa, näme arzyň bar? Sen Şaň ýanyna hyzmat etmeli ýigit dälle, görogly ýaly gerçek goç şigdiň ogly bolmaly gerçek" diýdi. Onu öwüz "Wezir ağa, ertir Şa gelsin, bir gepleşip göreýin" diýdi. Ertesi Şa gelen soň öwüz ýyglaberdi. Padşa "He, öwüz, kimden horluk sütem gördüň?" "Hiç kimden sütem ýetenok ýöne." "Hemdem wezir bir gep aýtdy" diýip öwüz hemdem wezir bilen arasynda bolan gurruňy Şaga aýdyp berdi. Padşa hemdem wezir çağırıp oňa 80 gamçy urup kowmagy buyurdy. Hemdem wezir 3 sagatdan soň özüne gelip öýüne gaýtdy. Ol mal mülküni ile paýrap, "Neredesin? Çar dağıl çanny belleyip gaýdy berdi." Ol köp ýöräp, çar dağıl çanny bile ýetdi. Göroglyň ýigitleri bilen oturan ýerine gelip jüwüt gazal periýad aýtdy. Görogly diwana gelen röýdüp bir adamdan jüwüt nan, jan dolu teňe iýerdi. Hemdem nany alyp goltugyna saldy. Teňäni meýdana pytradyp goýberdi. Hemdemi içerik çağırdylar. Ol bosogadan ätläp salam ýok, helik ýok. Görogly haýsyňyz aýt diýdi. Ene biz bolurys görogly diýlene. Görogly diýlen sen bolsaň, haýp men 3 aýlyk ýolun adowazaňa aşyk bolup gelenim. Şu hili galanlar gelýär diýip öňümden çykmadyň. Görogly, "Wah galanlar, maňa habaryň bersene habaryňy." "Ine men habarym" diýip galanlar hümmet hasasyny dutar edinip öwüziň salgysyny berip 5 kelime söz aýtdy welin görogly sıçrap ýerinden turdy da galanlaryň boýundan gujoklap her gözünden jüwüde okşady. Hemdem öwüz "Weýeňam" diýen ýurtda Yusuf padşahyň gaşyny otýar. "Men ol padşadan köýün arym ýerine salyp Öwürjany alarsyň" diýip geldim diýdi. Görogly şaýyn tutup ýigitler bilen hoşlaşyp "Neredesin Weýeňam şäher" diýip gidiberdi. Ol bir meýdan bilen gidip barýaka oň gapdalyndan bir alaşalyk galanlar geçiberdi. Görogly oňa "How galanlar, ýol bolsun." Galanlar "Ýaşy, şu ýanyna çardal çanny bilýän ýurtda görogly diýen bir är döräpdir. Şoň hyzmatyna barýan idi." Görogly galanlara "Daş ýoluň ýakyn boldy. Anha, görogly diýilýäne men." Galanlar oň aýagyna ýykylyp togap ediberdi. Görogly ondan habar sorady. Galanlar "Töwrüz ýugurdynyň hany ölüp ornuny gyýdyny goýdular. Ol gyýdyň 3 şerti bar. Belent galadan atly böküp geçmeli. Köşüň depesinde guppany ýay bilen atyp almaly. 71 görüşgön pelwany bar. Şolar ýykmaly. Şol şertleri ýerine ýetirene ähli täji taqtym bilen barjak diýip aýdýar. Men 71 görüşüjüsine güýjüm ýetýär. Ki şertini alaşsyz men ağa. Görogly galanlar, bu jagal şertiň üçin ýa aty eýer goýarys ýa goýmarys.
ol töwril galasyna baryp gyrata jüt gamçyny urdy. Gyrat galaň üstünden bürgüt çalasynlygyna uçup geçdi-de galaň orta arasyna düşdi. Görogly köşüň ýokarsynaky altyn guppanam atywaldy. Üçüncü şerte gedek gelenine galanlar biýilini kuşap ortağa çykdy. Ol Yeser pelwan eken. Şanyň 71 görüşgön pelwanyny gyzyl ýaýry detdi-de köşge tarap ylga berdi. Galanlary şah ýygyny öýeren Görogly şaýyn tutup "Neredesin öweljan?" diýip ýola düşdi. Habar kimden al? Yusuf Şah'dan al. Yusuf Şah hemden wezir goýup goýberenden soň ondan gorkusyny gijeler ýatyp bilmedi. Ol bir gün ýurdunyň 7 ýaşdan 70 ýaşlysyna çenli ýygnap şeýle diýdi. Ay halaýyk, gurra salyň kitap açyň, pal garaň. Haçan Görogly men öwüz oglum elimden alyp ýurduma talan salmagy geler. Gurran nazlar gurra saldylar. Münejjimler kitap açdylar. Palmanlar pal garadylar. Emma olaň hiç birem takyk bir wagty aýdyp bilmedi. Muňa Yusuf Şanyň gahar gelip, "Ey köpe ogullary, maňa plan gününe geler diýip bellisini aýdyň" diýdi. Şaň gadabyndan gorkup hiç kim sesini çykarmady. Şo wagt bir garry kempir ortağa çykdy. "Padşahym, padşahym, biz bileriz. Emma hakkymyzy köpräk berseň aýdyrys." Padşah, "Saňa näme hak bermeli kempir?" Kempir, "Ras, bir boýogly gök kelip bermeli." Kempire bir arka gök boýogly kelip berdiler. Ol Göroglyň ýene 40 günden geljekdigini aýtdy. Padşah duran ýerinden her kim Görogly türkmeni görüp tutmasa başı ölümli, maly talanly. Herkes Görogly türkmeni görüp öldürse boyuna vara-var zer berýän, tutup atyna baglap getirse padşahlygymyň ýaryny berýän diýip jar çekdirdi. Ol Görogly türkmen tutmalyp zynnanyna ýatan bennilerem boşatdy. Görogly ençeme gün ýol ýöredi. Ol Allah janym, bu guru-guruk iýmek halis degnama degdi. Sürpüre gabat gelip, ýahna beýleki ip bolmazmy diýip bir depe çykdy. Görse, olavyr sürü otlap ýör. Bir beýik depeň üstünde de ak gyzyl begresi çadyr dur. Görogly bu çadyra goýulsa içinde 12 san çopon bir berre kuzyny ýahna edip pişirip iýjek bolup otyrlar. Görogly olaň öz diline habarlaşara kim bar diýip gygyrdy. Çadyryň içinden seda çykdy. "Näme habar gerek? Ýol sorajak. Ötägit alanyň ýollar zaňar." Görogly, Allah, şuň içinde bir gyzykly gurrun bar bolmaga çemellip geldi çadyryň işiginden. Görse, 12 çopon nahar orta alyp iýjek bolup otyrlar. Göroglam sen men ýok olaň ýanyna oturup salyberdi ýahna penjäni. Çoponlaryň biri, "Ay akmaklar, näme aňalşyp otyrsyňyz? Ýahnan tüketdi bu zaňlar" diýip Göroglyň üstüne dadarly. Oň bilenem çäklenmän turagada depdi Göroglyň ýagyrnysyna. Ýollaşlaram ondan galman alyberdiler Göroglyň depginiň ýumrugyň astyna. Görogly bolsa bulaň ýüzüne de sereden ok salyp otyr ýagly lukmalar agzyna. Soň ýumruklar ötmäge başlady. Şonda da bir eli ýahnada beýleki elin berk ýumup iki ýana talawludy berdi. Ýumruk degen çoponlar jan howluna çydaman çadyrdan çykyp hon ýaly ýerde aýak kakyp ýatyr. Olar bu döw bolaýmasyn diýip pikir etdiler. Çoponlaryň baş tonuna
Şahmürde diýer ekenler. Ol, "How ýigitler, döw näme işlesin? Megerem bu türkmendir. Men oň ýanyna barıp bir kagaz gepleşeýin. Eger öldürjek bolsa gyýgyraryn. Şonu dadyma ýetişiň." Çopanlar, "Bize golaýyna barıp bilmez. Daşda durup daşlaşaýmasak" diýdiler. Şahmürde gelip Göroğlu'dan habar sorap bir nama aýtdy. Ol namasyna "Öwüzjan almagy geldiňmi?" diýip soraýa. Göroğlu öwüziň adyny eşiten soň Şahmürdeň ýakasyndan tutdy-da ondan anyk habar sorady. Ol öwüziň husny jemalyna aşyk bolup şaň köşkünne gedenligini, innen bullur gasabyň goýnuny bakýanlygyny aýtdy. Göroğlu, "Men kakam bullur gasap bilen kıyamatlyk dogan bolupdy. Bullur gasap kakama yarpa goýun goýupdyr. Ol goýunlar köpelip 1700'e ýetdi. Kakam dünýeden öten soň men bullur gasabyň goýunlaryny alyp gelýärdim. Saňa duşanym gowy bolaýdy. Goýunlary saňa tapşyryp gidiberjek" diýe. Şahmürde, "Men goýuny başyma ýapaýynmy? Öz goýunlarym özüme ýetik" diýe. Göroğlu, "Goýunlaryň çopany bar. Sen ýöne eýe bolsaň bolýa. Men öwüde goýunlary saňa tapşyranlygymy aýdyp gaýdaýyn. Men atymy, esbabymy saňa tapşyryp çopan eşigine gideýin. Sen meň zatlama gelýänçem eýeçilik et. Maňa öz çopan güpbeňi ber" diýe. Şahmürde güpbeň ýakasyna ähli ýygnan tylla teňeleriniň bardygyny aýdyp ony bermejegini aýdýa. Göroğlu güpbeň Şahmürdeň elinden gaňryp alyp Weýengam şäherine tarap ýola düşýär. Şol gidip başyna gün waty berenine bir iýliň çetinden geldi. Esewan etse iýliň çetinne bir gawun garawulynyň tamy ýal keppejik bar. Göroğlu, "Allah, aty goýup gidere çoloja yer eken" diýip oýlanyp tamyň penjeresinden seretdi. Seretse bir garry är aýalam iki sany sakkaly murtu tap beren. Seretse bir garry är aýal hem iki sany sakkaly murtu tap beren ýigit bar. Oglanlar bir tabak ýarman dawalaşyp iýip otyrlar. Göroğlu daşardan gyýgyrdy. "Habarlaşara kişi barmy?" Ýanky garry baba daşaryk çykdy. "Taňry mehmany boljak garry baba." "Goýa gör ýaş ýigit, mehman bolmak üçin baý ýere git. Biz öz iýjek işek nan çaýymyz tapamyk." "Ay baba, maňa baş pena ýer berseň bolýa." "Beýle bolsa düşläber ogul." Göroğlu içeri girenne baba derdinip başlady. Göroğlu, "Derdinmetene baba. Ikimiz kıyamatlyk atogul bolaly. Sen men atymy, eger esbabymy il görmez ýaly ýerde ýygnap, gelinçem seret. Maňa bolsa köýne eşik ber" diýip babaň etegine bir kysym teňňän taşlady. Baba, "10 ýerden ataň bolaýyn ogul. Hany habaryň ber." Göroğlu, "Habarym bersem, men atam bullur gasap bilen kıyamatlyk dogan okuşupdyr. Şoň 1700 goýuny getirýärdim" diýdi. Gün çykdy, Göroğlu Weýengam galasyna geldi. Gelen günü Weýengamyň bazary eken. Ol bazaryň orta arasyndaky uly depäň üstüne çykyp, "Bazar, hemmäňe bir salam how" diýip gyýgyrýar. Bazardaky işsiz adamlar muny gezip ýören sähne dürüýdip oýnamakçy boldular. Ondan nereden gelýänligini, näme işleýänligini soradylar. Göroğlu, "Töwret ýurdundan bolars, söwdegärdir" diýdi. Adamlar muny oýnamak üçin kimi bir tylla, kimi iki tylla berip goýun söwda eden boldular. Olaň biri akıllysyrap, "How, muňa beri bilen tıllamız verdik. Bu bir gedip ýören jynly bolaýmasyn" diýdi. Adamlar, "How ýigit, galady tanyş biliş barmagy ýeriň barmy?" diýdiler. Ol, "Bullur gasap diýen atamyň kıyamatlyk dogany bolmaly.
şolara barýanydy. Biri kaptaldan çykyp, "Bullur ağaň bolsa ol eýäm öllü" diýdi. Diňille görogl diýen şahyr bagşy bar. Hemme bagşylar şondan aýdýa. Menem şondan aýdaýyn diýip bir nam aýdyp berdi. Öwüz pah Türkmen ağa göroglyň namasy name eken o. Bizim göroglyň adawatyny eşitip ýörüs. Köp bir aşly gylşly gerçek diýip eşitýär. Şol aýdylýanlaň barçynmydyr? Bay, öwüz oň aşdan gylşdan deň taý bolmaz. Deň taý bolmasa, şoň atyny eýerläp, çaýyny gaýnadyp berýän hyzmatkary barmy? Bar. Göroglyň hyzmatkaryna kim diýýärler? Öwüz diýýärler.
"Ey Türkmen ağa, o da men bilen atdaş eken o." "Hawa, öwüz sen bilen atdaş. Göröglyň öwüz taryp edýän namasy barmy?" "Bar öwüz, bilýänmi? Men göröglyň bar namasyny bilýän. Eýse, şol öwüz taryp edýän namasyny aýdyp ber." Görögly goluna sazyny alyp öwüz taryplap 5 kelime söz aýtdy. Öwüz, "Bä, Türkmen ağa, görögli öwüz artykmaç taryp edipdir. Oň taryp edip ýören ogly mençe barmy?" Görögli, "Pa, öwüz, sen özüň adama deňeýärsiň ol. Görögliň taryp edýän ogly sen ýaryňça da ýok." Pa, zaňar. "Men ýarymça ýok oglan şuň ýaly taryp edýän bolsa, men na görenne görniçik taryplardy. Biziň ömrümiz haýyp geçip ýören ekeni. Şolar ýaly goç şigidiň atyny eýerläp, çaýyn demläp hyzmatyna ýörmelilim-de." "Şopan ağa, senden bir haýyşym bar. Sen çanly bilegsen, meni şol görögliňka ekit. Näme diýsen bereýin. Özümden başga adam ýok" diýip gomporup ýören Ýusup şa öwüziň bu sözüni gaty görüp tagtyndan düşüp donunyň syýyny silkip ötä gitdi. Paçaň göwünni görjek bolup wezirde 40 sypaýda gitdi. Bular giden soň işikde diňe 9-10 sany dogma galdy. Bular pursatdan peýdalanyp meýlis etmekçi boldular. Olaň bir görögla "Sen dalana çykyp ýat" diýdi. "Hä, näme bar? Biziň öwüz bilen meýlisimiz bar. Meýlisiňiz bolsa ediberiň. Bizem bir çetinne oturarsa, sen nire meýlis nire diýip alyberdiler görögliň ýumrugyň astyna. Bir meýdan urdular. Görögla urgy ýokanok. Ol "Öwüzjan, bizi urdurup horlamak üçin alyp galdyňmy?" diýdi. Öwüz, "Oturuň degmäň. Muňa palawyň gyrgyjyndan bir sykym berseňiz iýer, bolmasa oturar da musapir türkmen. Degmäň zaňarlar" diýdi. Öwüz şeýle diýen soň nalaç oturdular. Emma dogmalaryň biri gonjuna gor guýlan ýaly daşar çykyp içeri girip görögla süýkenip ötýär. Elini basyp geçýär. Ýeňsesinden symsyklap geçýär. Garaz injelik berenok. Görögli onu gözüniň astyna alyp otyr. Ýanky dogma, "How türkmen, adam diýeniň beýle ters ýonka bolmaz. Birje sagat meýlisimiz bar. Sen daş çykyp dalana ýatyp geläýsen" diýdi. Göröglim, "Dalan niýeniň bir sypaý jaý bolsa özüň ýataý" diýdi. Şeý diýen soň ýanky dogma görögliň gulak çekkesine bir goýdy. Görögliň gözünden ot çykyp gitdi. Oň ras geldi gahary. Tarsa turup dogmalar başyndan aýlap urberdi. Soňundan "Hey seňwer, ertirden bäri dogmalary urdurup horlap otyrsyň. Mal senki azap, bizinki malyňy eýe bolýamyň, bolmaýamyň. Çyk düşmeňme" diýdi. Öwüz dünk edip görögliň öňünden ýortuberdi. Şol ylgap gelşine görögliň atyny goýan ýerine geldiler. Görögli öwüziň uklaryna garaşdy. Uzak yer ylgap geçen öwüz derrew uka gitdi. Görögli atynyň ýanyna gelip şahany eşigini geyip gyljyny dakanyp öwüziň ýatan ýerine geldi. Öwüziň şol uklap ýatşy. Ol atyň dükürtüsine oýandy. Görse gün çykardan bir atly gelýär. Gyratyň ýalkymy, ala gaýşyň ýalkymy, syrly naýzaň, altyn topçugaň ýalkymy gün bilen çakmışyp gelýär. Bu ýerde bir näçe gün demden jalyp öz ýurtlaryna gaýtdylar. Inni habar köseden al. Ol bir gün "How yigitler,
Görogly bıçakka ölse ölendir, ölmese de bir yerden çıkar. Siz yarak isfaplarınızı arassalap, egini şikleňizem tämirläp taýar bolun. Öwüz gelip göroglyň bir bölük kirli ýigitleri bar eken nimesinlidi. Ol ýene de görogly öwüz getirýän bolsa, söýünjüläp gelin diýip dälimäteli, seýtek gyrmany, serçemeni garabul edip goýdy. Olar bir günden soň göroglyň gelenini söýünjülediler. Görogly öwüz alyp gelenden soň Ağa Ýunus peri öwüzi gyratyň syrtyndan düşürüp bagryna bassy. Çalnybil halky 3 günläp toý tomoş edip, at şapdyryp, bayrak berip, uly şatlyk bilen maksat muradyna ýetdi.